Salowaleýkim, armaňda. Eý bu Ars diýlen adam ýene-de Awazada konsert goýupdyr-aý bu ne? Nädip eý 34-nji konsert-ow muňa. Nädip tapýar munça konsert men haýran-ow. Ýa bir haýsy oteliň kafesinde çörek iýip şot ýazyp bilmese konsert berjek diýýär. Nädip-ow ýöne konsert ýa şuny Deňiziň suwuna gürleşýärler. Pylança bedre suw berjek diýip. Ha. Haýran, malades. Onça toý, onça konsert sowmak. Onam aňsat däl, onam bilýän. Ýöne edil arça o kynam däl ol. Diýä toýdan çykyp et geçip zarýada goýsaň iPad-y. Esasy mesele arçada näme? Öňki sapar konsertde geýmedik eşik tapmakda maňa. Özem. Goý goý. Çykyp bilmändir ol be. Arçyn konsertine düşen ýa. Hemmäňize salowmaleýkum dostlar. Aýdyma çykdy aşyk. Indi klip etjek bolýas. Siz näme pikir edýäňiz? Şol aýdyma klip gerekmi ýa gerekkäm? Kommentariýada ýazyň öz mneniýasyny. Sag boluň. Всем здравствуйте, всем доброй ночи, дорогие друзья. На улице час ночи, и мы решили с детками прогуляться, приехали на аллею, на детскую площадку. О чем я всегда и говорю, друзья. Пусть будет мир во всем мире, чтобы мы всегда вот так могли выходить в любое время на улицу и гулять спокойно со своими детьми. Я очень люблю свою страну, я благодарна ей за все, за все возможности, которые нам дает наша страна. Пусть будет мир во всем мире. Спасибо огромное нашему правительству за то, что так оберегают нас. Bahasyna seretmän aljak bolsaň wagta seretmän işle. Mähriban dostlar, gidip otyr, hemme ýerde gidip otyr. Bu gün 26-njy iýul, Arsi we men DZ Awazada. Mähriban dostlar, 26-njy iýul biziň hemmämiz ýelkende. Şu gün mähriban dostlar, şu gün 26-njy iýul, prosta irden birazjyk kofe içesi gelýär şondan. Ýelkende myhmançylykda biz şu gün hemmäňize garaşýas. Mähriban dostlar, Arsi dogry aýdýar. Bu gün, ýagny 26-njy iýul hemmämiz ýelkende. Geliň garaşýas. Ine, bu gün biz Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäherinde egnimde Stefan Riççi ýanymda halypam Aman Köse i Aman agamyňam jan ýaljak dosty Ussat aga. Ana. Toý sagaman sowaly. Hawa. Toýda toý bolsun. Hawa. Sylap çagyran diýmek bar arkadan. Ynam sizden, netije bizden nesip bolsa. Toý diýşinden hem gyzykly bolandyr. Al ondan. Toýdan getirsin. Rabotaýym. Dynç alýaňyzmy ge? Star ýaly. Gaty erbetdi. Şunu sen etsene şu. Çeker. Waleýkim essalam. Hudaýa şükür. Gowmy özüňizem? Öwez. Ýaş wagty Oňarypsyň, bizem söňküden. Aý göwnüň etýär. Gelýär men geldim. Ýaş wagtym Şahruhana meňzeşdim diýip adamlar ynananok. Adamlar ynananok. Aý jaň etdi we. Şahruhan gelsene ýaşlyň bir gelsene diýdim men geldim. Adamlar Söňküde bu. Şahruhan hojaň ýaşly gelin ruh. Bolýar, bor. Boldy ynanmaçylyk etme. Ýörüň. Bolady. Mugt zat ýok hiç ýerde. Hoja kak. Ýaş wagt Serediň bu gün meň ýanyma kimler geldi? Akmeňlijan tiktokda owadan owazly gelin bagşymy tanaýansyňyz Akmeňlijan konditer kursuma torda öwrenmäne geldi. Akjagüljanam jaň edip Ýazgülenje menem çaý içmäne baraýyn goşgy okap beräýin Akjagüljanam geldi. Hoş geldiňiz ikiňizede gaty begendim geleniňize. Sag bol Ýazgül enje ina bu gün Ýazgül enjeň konditerski okuwyna geldim. Köp bilmeýän zatlarymy öwrendim. Köp taňry ýalkasyn entäk birinji günde şeýle bäş günüň içinde has gowy zatlar öwrendim. Nesip bolsa Akmeňlijanam professional konditer edip ýetişdirer. Salam hemmäňize şu gün menem ýörite Ýazgül genjeme ýazan goşgymy okap bermek üçin geldim. Häzir size şony okap bereýin. Adyňa mynasyp Ýazgül gelnejem. Şeýle mähirli sen ak güller ýaly. Allam kabul etsin hemme dilegleň, gorasyn hem seni hem maşgalaňy. Ýürekden islärdim seni görmegi, Nesip etdi seniň bilen görüşmek. Seni görmek galkyndyrdy göwnümi, Şeýle mylaýym sen, diýseň päk ýürek. Gudratly ýerlere gadamyň basdyň. Allam zyýaratyň kabul eýlesin. Nurly imanyndan dolup dur kalbyň, Dünýäň bar gowlugy saňa dilegim. Allam penasynda aman saklasyn. Hemme edýän işleň bolsun ugruna. Çagajyklaň bilen gülüp ýaşa sen, Mynasyp sen dünýäň bar gowlugyna. Aý janym sag bol Akjagüljan köp sag bol jan gowy arzuwlaňa saňada Allajan durmuşda iň gowy zatlary arzuw edýän. Meň bir gowy görýän aýdymym bar seň aýdymlaň içinde Mary ile baramda näme näme şol aýdymyň ady Maýa gyz Maýa gyz ana şol aýdymy aýdyp beräýiňçi. Bir gün säher turup men Mary ile ýol açdym Bir perişan gözel gyza Maýa gyza sataşdym Soňra diýdim içimden, Äýnek maňa ýaraşýar. Golaý barsam Maýa jana, Ýar oňa garaşýar. Baý, baý, baý Maýa gyz, Stilýagy moda gyz. Jübüli maşynlaryň, Ýigit baryn ýakan gyz. Baý, baý, baý Maýa gyz, Stilýagy moda gyz. Jüwüli maşynlaryň ýigit baryn ýakan gyz. Aý jany sesiňe döneýin malades. Bäş günläp intäk diňlärin men Akmeňlijanyň aýdymlaryny. Ikiňizede sag boluň janlar. Geleniňiz üçin günde size garaşýan. Kenardan bakan düşünür ki çok asan dertdi bu Derdimi dağlarda götürmez ne yaman dertdi bu Denize dedim nale çekti güneşe dedim tutuldu İnsanın her dakikasını elinden alan dertdi bu Denize dedim nale çekti güneşe dedim tutuldu İnsanın her Şy meň TikTok kanalymyň aktiwnostynyň güýçlenmegine ullakan goşandyny goşan Akgaýa. Sebäbi men podpisçiklerim üçin şu ullakan sowgat boldy-da, näçe adam peýdalandy, näçe adam ýene şu Bergofy açamyzda-da näçe muşdak gazanypdym-da men. Sebäbi ýewropeýski zady kitaýski bahadan berdim. Indem şol kitaýski goýlan bahany bular Şbergowyň harytlaryny 36 aý kredide alyp bolýar. Şol men goýan bahamdan. Dowam edýäris. Indi adamlar ýene ýatlaýyn. Bag. Akgaýada bagyň iň betleri we iň köp görnüşi geldi. O-da 36 aý kredit. Diýýän brendleriňiz köpüsi şu ýerde 36 aý kredit. Kameralar. Waratalar üçin ine bu zatlar. Näme ýeri domofon diýlem tyň tyň pyň. By drelleň bu zatlaň Dong Mong diýýän näme? Dong Çeng kompaniýasy Total diýýär, Total diýip okalýan bolmagy mümkin. Yato diýýär, Yato diýip okalýan bolmagy mümkin. M-Top, Inco, bärde Total, Sumafix diýýär. Kilti, meň bratogym şondan alyp diýýär. Ronix, Ronix. Zatlara seredeý. Eý, şular da bar-a, puluň bereňde-de tapylýan zatlar däl-ow. Ýöne gabat geldi, alaýdym diýdi. Özüne pensiýa çykyp, çyk, o, bilýäňmi, bäjikde-de agtyjaklaryň içi otur diýip, yzyndanam diýip, çyk. Ah. Ine dara-ow. Şul atmosferany howlyňa göçürip alyp gitmek üçin ýekeje zat gerek. Pasport kopýaň gerek. Seret. Eliň kofýalyja aýlanýaň-a. Gel şu taýda görşäýeli. Şu taýjykda oturyp, kofejik içip, oňa-da gelenine görä iki agyz gürledip, reklama etdirip. Öý, 36 aý garaşaryna. Ine, bu jaýa seret. Diýýän reňkiň, diýýän bahaňdan, diýýän wagtyňda. Akgaýada men şu wagt çenli näçe reklama etsemem entek gelip görmedik ýerlerim bar. Şu taýyk men birinji sapar geldim şu gün. Gel dost, al 36 aý garaşanyna diýýän modelleňem bar. Ine dara-ow, muňa seretsene Bekdäde. Muňa sered-ow. Şodur şunda bir tarapyň Ariston-da. Ine, hakyky goňşy bilen saz turbaşyň ady. Ýörite studiýalar üçin ýaşyl fonam bar. Gyzyl fonam bar, gök fonam bar, gyzyl, gara her hili fon bar. Ýöne oýun etýändim, studiýalar aşağı ýere ýazmak üçin kawralin olar. Berdinazar Hudaýnazarowyň şeýle setirleri bar. Göwnüň gysan mahally bazara çyk, göwnüň açar mähelle diýýär-de. Şoň üçin hem geliň bir kofejik alyp çyk Akgaýaň içinde aýlanyň. Köp zatlar bar şu ýerde. Bu bazar bi. Söwda etmeseňiz hem aýlan çaýlana geliň. Göwnüňiz açylar. Akgaýa siziň bähbidiňize. Rabotaýym.